Han size we sadanlarlar toporuňyzda çäksiz sag bolsundan aýdatym diýilýär alyp barýan işleňizde ul sünüklerin ýar bolmagyny arzu edip biz ýene-de soraglar arkaly dowam edýär. Ýa-ni aýdymyz dowam edip durka biziň iýleşimizden biziň sany ulgamyda SMS-ler gelip goşdy. Ýene bir sorag han size şeýlerek sorag bilen biziň iýleşimiz bu gedek adyny ýazman goýberipdir SMS-etini. Ýa-ni watandaşlar biziň salgymyza soraglaryňyzy ýollan halatyňyzda adyňyz, familiýaňyzy ýazyp ýollamalaryňyzy sizden haýyş edýäs. Indi soraglar arkaly gepleşigimizi dowam edýäs. Şu ýerde han şeýle sorag: siziň öz ogluňyz bagşy bolany itleýäňizmi ýa-da başga kärde zähmet çekmegini isleýäňim diýip şeýlerek sorag bilen biziň iýleşimiz size ýutudypdyr, sorag beripdir. Sizden hem jogabyna garaşa. Elbetde her kakan öz esas islegleriniň biri öz kärinde dowam edýän perden bolmagydyr. Benim iki tane oglum var. Şolaň has ulja şu ýaşynda. Şu wagtdan aýdym sada aýdymlary size gatlaryna aýdyp piňlenýär. Belki aýdymşy şu halkymda hyzmat eder diýip bir ümidym var. Näme armanymyz öz perdentlerimiz halkymda hyzmat etse. Elbetde goňardyk, beğenirdik bizem. Ören owy arzularyňyz hasyl bolsun han. Gepleşigimiziň şu ýerine onu siziň ýerine ýetirmegiňizde sadanlarlygyňyň hem sadanlarlyk etmeginde ajaýyp aýdymlar diňläli. Soňra soraglar esasynda gepleşigimiz dowam eder. Ulhu Tanardı halim zülleyin Aksa tanardı halim zülleyine Yarım gülü geldi ödü gelmedi Başımdan geçeni beyan eyleyine Yarım gülü geldi ödü gelmedi Bağrım başı para para bolupdur Til til boluvey darayı darayı bolupdur Getiredir baktım kara bolum Yarım gülü geldi ödü gelmedi Vah gelmedi Gelmedi Gelin kaybana Sözledini tim kılmış bağvana yarım Gülü geldi ödü gelmedi Şafirin kıybilir onu madina Bana kurdu yeğenim yanarım adina Yetiştadım ay Yarın gülü geldi ödü gelmedi İhale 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 Minnare minnare
Ya